Bolup duruşuna sene da. Başçıga meň diýemýär. Basık diýen agna sorlay. Täzeýliňe meň ýany sowdaňam gowy wagty. Diýin stop diýin o bol. Bara gaýdy bolup görse. Ýyzy bolanda da gaýdylanda da rahat bol. Başçyk diýen agrasrak borlay ha. Çok basık. Ton sayaga alman. Ay bol ne baýy gelýär aýtdym ha. Aýtdym da. Oýu, nämişläp otyrsyň? Assalamu alaykum geldim. Salam. Meňe ýüregim akdyr kim näme diýen bolar ananman. Men göreme gözlük ýaly. Men gyz bilen işim ýok, aýta gyz bar, men bilen işi bar. Odan bolsaň kynna geldim. Bay, ýok, gyzlaň sen bilen işi bolmaz ha. Gaýnagaňyz odan näme? Markda kelle geýdiň halis. Gyz görsäň dur bilen goýýan ha. Bu näme atyr gyzy meseredip? Filmren bol. Bar ora işiň bilen bol. Şumuşa saç kesilen. Saç kesilmedik, on saç ösmendirdi. Çary beýençi ýerde Howay. Siz şu zatlara seredip bilen dogmy? Nämişläp berdiňiz? Aýlanyp şoň gynat edip berdiňiz. Ulan oýanlar, gyz görse turup bilen gelin bar. Lali bar sana sen bir gürlemesene. Baýy biz diýär diýeneden nokta. Lali ol. Seni heley wada meň diýen. Bolmasa sen başlyk edäjek bilen. Beýenç. Özüň ýöret menem şu togerakda bolaryn. Bolu baýdy. Beş senede iki dünya ne var? Şekilde gözüm görmesen aýyrak. Da ikide mi işliýsiň bilen bolun. Ay zat görmedik boyun orada şellim diye. Hay 200'li bir tuzek çare. Götürenin mi derek bolla? Başlığa ma olmadın. Şerefine görmeli var. Ay men oğdurun o entegem fen. 200'li bir tuzek. Düşünme.